Mary vilayetiniň Dolandyrys merkezinde bir ýasaýjy demir ýol reislerinden geçsek bolan mahaly otlynyň asagyna düşüp hilak boldy. Azatlyň Twitter'däki habarçysy 8-nji noýabrdaky paçygaly hadisanyň görnüşinden ýolukçynyň teretaplylygy sebäpli ýüze çykandygyny, sol bir wagtda munyň bilen baglylykda otlynyň dolandyrjysynyň jazalandyrylmagynyň mümkindigini aýdýar. Bu hadise Mary şäheriniň taksileriň toplanýan Bayramaly krug diýilýän ýeriniň golaýynda boldy. 30 ýaşlaryndaky bir denan bu ýerden geçýän demir ýol liniýalaryndan arçak bolan mahaly otlynyň aşagyna düşdi. Aňyrdan gelýän otly duýduruş signallaryny berse-de naushnikli denanyň ony eşitmänligine meňdiýär. Dip bu ýagdaýyň jikme-jiklerini öwrenen habarçymyz 9-njy noýabrda gurrun berdi. Bu hadisa saýat bolan takdirçileriň habarçymyza aýtmagyna görä, hilak bolan denanyň bedeni param-parça bolupdyr. Şeýle-de wakanyň ýüze çykan ýeriniň töweregindäki köçeler inçeme taýgatlap petiklenipdir. Habarçymyzyň maglumatyna görä, merhumyň geçen ýerinde piýadalaryň demir ýoldan asmagy üçin niýetlenen ýürüýte geçilgi ýok. Ýöne şäherde piýada ýa-da tigirli gatnaýan ýerli ýasaýjylar köplenç demir ýoluň şu böleginden geçýärler. Habarçymyz merhumyň dolu şahsiýetini anyklap bilmedi. Bu ağırlykda prokuratura denanyň ölümi bilen baglylykda derňewe başlady. Saýatlaryň belleýsi ýaly denan gözüňde tutulmadyk ýerden geçýän mahaly otly duýduruş signallaryny berse-de, häzir onuň dolandyrjysyny jazalandyrmak ähtimallyklary bar. Prokuratura otlynyň maşinistini soragy çekdi. Dolandyrjynyň iş ýeri onuň günäli ýa-da günäsizdigine hem garaman, diňe bu waka ilteşikli bolan üçin ony işden çykarjak bolýar. Dip habarçymyz belledi. Azatlygy Marynyň häkimliginden prokuraturasyndan galy berse-de Türkmen demir ýollary agentliginden bu hilakçylykly ýagdaý barada kommentariýa almak başartmady.